Gurganın öňünde belent dağ, serinde duman. Deňizden öňser ýeli gurganyň. Bulut oýnap, baran dolsa çaýlara, akar boz bulanyp, sili gurganyň. Tokoýlar bardyr, gargy gamışly. Gözelleri bardyr, altyn kümüşli. Boz güsbent, gar ýylky, gara gäwmişli. Argal gäw bolar, maly gurganyň. Hatarlanşyp duran iner maýalar, agyr bedirgenli tüccar eýeler, seňrekläp awanyp duran gaýalar, öňe ardy sag-soly gurganyň. Begileri bar, termeçalar biline, ýorga minip, tarlan gondir eline, ak göwsün bir jeren deňiz ýeline, mäleýir maraly çölü gurganyň. Magtymoly illen ile aralar, hicran tyýy bilen bagryn paralar, golun sallap maral gabak periler, iner olumyndan däli gurganyň.